Salam hormatly watandaşlar! Şu gün 2023-nji ýylyň 22-nji fewraly hepdäniň çarşenbe güni. Demokratik Watan Türkmenistan Halk Herekediniň kanallaryna hoş geldiňiz. Şu günki gepleşigiň temasy Türkmenistandan gelen habarlar. Ine meniň bilen şu gepleşikde Türkmenistanyň prezidenti gatnaşýar. Şonuň üçin geliň şoňa ine efirimiz başlamakak söz bereliň. Hormatly watandaşlar. Sebäbi bize gaty wajyp ýaňky Türkmenistanyň prezidentine rol bermek we onuň jogapkärçilik işlerini ýerine ýetirmek. Geliň ine şul Türkmenistanyň prezidentine efirimiz başlamaka söz bereliň. Serdar Gurban Serdar Berdimuhamedow söz sizden. Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belende götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Sag boluň Serdar Gurbangulyýewiç, biz bolsa efiri dowam edeliň. Hormatly watandaşlar, siziň bilşiňiz ýaly, biz Türkmenistandan habarlar alýas. Ine, ýaňy-ýakynda habar aldyk, şony barladyk. Her ýerlerden bir biziň aktiwistlerden sada adamlardan ine şul ýaly maglumatlar aldyk. Çärjewden Aşgabada on ikinji fewralda bazar güni Çärjewden Aşgabada ýörýän passažir poýezdi Aşgabada barýarka Altyn sähranyň proýezdinde şol poýezd uly katastrofa düşdi. Ýagny bir sany KAMAZ demir ýol proýezdiniň üstünde geçende barýan passažir poýezdi bilen çaknyşypdyr. KAMAZ-yň şoferi ölýär. Poýezdakylaryndanam alty adama golaý adam ölýär. Alty adam ölýär. Köp adamlar ýaralanýar. Ýaralanan, agyr ýaralanan adamlaryň adamlary Maryň bolnisalaryna alyp gidýärler we Agyr däl ýaralananlar bolsa Altyn Sähranyň bolnisalaryna tiz kömek üçin iberilýär. Şo ýerde adamlar özleri üýşüp bir-birine tiz kömek edýärler. Gynansak-da hökümediň hemişelik ýagdaýy bilen hemişelik wagty ýaly tiz kömek gelmeýär hökümetden. Ine şu zatlary biz size aýdyp geçýäs sebäbi gaty gynanýas şul wakanyň bolanyna we ölen adamlaryň ýagty ýatan ýerleri ýagty bolsun jaýlary jennetde bolsun bigünä kösenen adamlary. Bizde maglumatlar bar şo çynmy ýalanmy men bilemok katastrofa bolanlygy çyn ýöne şol kamazçy üç sany kamaz bolup ýaryşypdyrlar köçede Ikisi geçip ýetişipdir, onuň biri geçip ýetişmändir, şony poýez kakyp, dört wagon agdarylyp, şo ýerde heläkçilik bolupdyr. Hökümet her wagtky ýaly kömek etmäne derrew gelmedi, adamlardan adamlar ýaralanan passažirleri bolnisalara özleri äkidip kömek etmeli boldular. Bul waka Türkmenistandaky bolup geçen hemişelik iki zady görkezýär. Birinjisi, iki kelleli prezident Türkmenistany dolandyryp bilenok. Ine şu waka şony görkezýär, tassyklaýar. Ikinjisi, iki kelleli prezident ýurdy dolandyryp bilmeýänini gizlejek bolup, hemme kemçiliklerini, kynçylyklary, ýagny kemçilikleriň esasynda dörän hemme betbagtçylyklary gizleýärler. Hiç ýerde habarlar ýok. Ine şu barada, ýaňky ýaňky belläp geçen katastrofam barada hiç ýerde habarlar ýok. O nähili beýle bolýar? Adamlar öldi. Olaryň dogan-garyndaşlary galdy. Bigünä adamlar öldi. Dogan-garyndaşlary ýaňky gaty gynanç ýagdaýda. Näme üçin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Gurbangulyýewiç çykyp gynanç öz gynanjyny bildirenok. Ol näme, diňe öz tohumynyň prezidendimi? Ýa türkmen halkynyň prezidendi? Ýa-da ol Mary welaýatynyň prezidendi dämi? Ýa şu ýerdäki ölen adamlaryň prezidendi dämi? Näme üçin şu zatlar Watan programmasynda aýdylanok? Näme üçin Dubaýda duşýarmy ol iki kelleli prezidentiň biri Alabaýly Serdaryň kakasy? Dubaýda duşýar, o ýerde bu ýerde adamlar bilen duşup ýör, uly-uly ýaňky çäreler geçirip ýör. Näme üçin şu gynanjyny bildirenok? Eger-de milli lider bolýan bolsa. Ol näme üçin şo milli lider Bäherdenden Pöwrizä çenli ýörite ýapylan ýerde alabaýly gezip ýör, ol näme alabaýlaryň liderimi ýa türkmen halkynyň lideri? Özüne milli lider diýip kliçka goýan Gurbanguly Berdimuhamedow. Näme üçin çykyş edip aýdanok? Näme ol adamlar günäkärmi öz ölünde? Bigünä ölüp gitdiler. Ol bir katastrofa. Näme üçin şony belläp geçenok? Onuň ogly Alabaýly serdar, bagyşlaň, Arkadagly serdar. O näme agzyny dymyp otyr? Ol näme prezident dämi ýa gizlin prezidentmi? Prezident diýen adam publiçny bolmaly, çykyşlar etmeli, Türkmenistanyň ösüşini, kyn ýagdaýyny beýan edip öňe äkitmeli. Näme üçin beýle bolýar Türkmenistanda? Bul iki sany kezzapdan biz haçan dynyp bilýäs? Ine şu soraglara jogap häzir kommentariýada ýazyň. Serdar Gurbangulyýewiç şul efirde soňunda ýene bir gezek gürlär, mümkin şo sözlere ýagny siziň soragyňyza jogap berer. Hawa, siz maňa sorag berip bilersiňiz, Ahow, Myrat aga, bul poýezdiň wakasynda iki kelleli prezidentleriň näme günäsi bar diýip bilersiňiz. Gaty ýerlikli sorag. Men size düşündireýin. Eger-de biziň häkimlerimiz halk tarapyndan saýlanýan bolsa, onda olar halka hyzmat ederdiler. Ýagny, hemme welaýat, etrap guramalarynyň guramalaryna jogapkärçilikli, halka hyzmat edip biljek ukyply adamlary saýlardylar. Ol saýlanan adamlar guramaçylykly işläp, welaýatdaky hemme hukuk goraýan guramalarynyň ýolbaşçylaryndan kanunçylygy talap ederdiler. Welaýatda adam hukuklaryny bozmaz ýaly Konstitusiýanyň kepili bolardylar. Korrupsiýa garşy göreşerdiler. Itiň we atlaryň köşklerini gurmaga derek, öz welaýatynda ýaşaýan halkyna adam ýaly ýaşamana mynasyp şertler dörederdiler. Bolnisalar, medeniýet öýler, okuw jaýlar, her hili sport etmek üçin binalar guraldylar. Adamlaryň goragy, medeniýeti, jogapkärçiligi artardy. Ine şul adamlar medeniýeti pes bolansoň, jogapkärçiligi bolmansoň, ýol düzgünine hormat goýmansoň köçede ýaryş edip ýaňky poýezd katastrofasyna getirdiler. Ol jemgyýetiň problemasy. O jemgyýetiň problemasynam döredip gelýän 32 ýyldan bäri diktatorlar. Ine häzirki günde iki kelleli prezident. Men atlaryny aýdyp durjak däl, ol dünýäde belli atlar. Ine e, şonuň üçin hormatly watandaşlar Iki sany kelleli prezident welaýatlara azatlyklary bermän, halka öz häkimlerini öz saýlamaga mümkinçiliklerini bermän, gaýtyp tersine hemme zatlary kontrolda saklajak bolup diňe özlerine wepaly, ýallak, ukypsyz, parahorçylyga başyny urýan adamlary ýolbaşçy hökmünde belleýärler. Ol bellän inisiatiwasy bolmadyk ukypsyz ýolbaşçylardan bolsa ýokardan buýruk gelmese hiç hili inisiatiwany bildirmeli däl. Iki kelle diňe iki kelleli prezidentleriň prezidentleri öwmeli diýip talap edýärler. Bolup geçen katastrofanyň esasy sebäbi medeniýetsizlik, adamlaryň jogapkärçiliksizligi, ýol düzgünlerine hormat goýmazlyk. Ine, şul esasy sebäpler. Şu sebäplerem döredýän, ýerlerde şu sebäpleri çözüp bilmeýän adamlary saýlaýan, belleýän iki sany ikigelleli prezident. Ine men size mysal getireýin-de. Meselem, eger-de halk üçin işleýän ukyply polis müdiri bolan bolsa şo ýerde, şu Mary welaýatynda, onda ýylda dört ýa bäş gezek ýol düzgünleri boýunça profilaktika geçirerdi. Okuwlar geçirerdi. Şoförleri ýygnap-ýygnap, ýaňky aram-aram okuwlardan geçirerdi. Ýaňky şolara ýol düzgünleri ýatladardy. Statistikany analiz edip, nirelerde howplar gaty uly, nirelerde awariýalar köp bolýar diýip, şo ýerlerde znak goýardy, Ýaňky radar goýardy, milise goýardy, ýene bir zat ederdi, öňüni aljak bolardy. Men häzir diňe polis müdiriniň etmeli işinden işini aýdýan-da. Indi özüňiz pikir ediň, eger-de häkim, MHM gullugy, prokuratura, ýol gözegçilik edýän guramalaryň hemmesi ukyply ýolbaşçylar bolan bolsa, onda. Olar öz ýerinde jogapkärçilikli işlän bolsalar, bul katastrofa bolmaly däldi. Hormatly watandaşlar, ine men size Türkmenistanda bolup geçen bir wakany aýtdym. Siz maňa aýdarsyňyz, Myrat aga, beýleki döwletlerde-de bolýar. Wah, beýleki döwletlerde bagyşla welin, kamazly ýolda ýaryş geçirenoklar. Beýleki döwletlerde adamlar kamaz sürende jogapkärçilik alýarlar. Ynanyň, Fransiýada maşynlar gezýär-ä, gruzowoý maşynlar, tyr diýilýär-de, kamýonlar. Barlag üstüne barlagdyr. Şoň agyrlygyny, şinanyň ýaňky şinanyň durşuny, şo agyrlyk nähili alýanyny, ýa ýarylyp bilýär, ýa köçe düzgüni kamýonlar gaty erbet bozýar bozanda. Uly katastrofalar bolup bilýär. Olar şoferler dynç aldymy, dynç almadymy her alty-sekiz sagatdan grafiklerini, onuň ýaňky KAMAZ-laryň içinde ýörite kompýuterler bar. Şol bularyň dynç alyş registrasiýa edýän, dynç alyş wagtlaryny registrasiýa edýän bir topar kontrollar bar. Bizde kontrola aňyrda dursun. Ýol düzgünleri berjaý edýän polis diňe korrupsiýa. Bular nähili seni talamaly? Bular statistikany, howpsuzlygy ýokary galdyrmak, profilaktika işleri bilen däl-de, geçýäne, o, gel bäri, öz mellegindäki post ýaly edip adamlary talap ýörler. Ine, ýol düzgünleriň, goraýjylaryň işleýän hilini çalyşmaly biz. Bolmasa şular ýaly katastrofalar bolar durar. Döwlet näçe ýykylyp başlasa, şonça her ýerde katastrofalar, bolmaly däl katastrofalar bolar. Ine, şulam bolmaly däl katastrofalaryň biri. Men şoň üçin siziň ünsüni bele, ünsüňizi ýaňky çekýän şu zatlara. Indi ýene bir zat aýtjakdym. Hormatly watandaşlar, DWT toparyny iki kelleli prezidentiň aktiwistleri köp tankyt edýärler. Ine, Myrat aga, Türkmenistan hökümeti gowy edýän işlerini siz aýdaňyzok, diňe olary tankyt edýärsiňiz diýip bize ýaňky köp bizi tankyt edýärler. Dogry, bul biziň kemçiligimiz, biz ony düzederis geljekde. Ine men size bir indi hökümeti öwüp bir waka aýdaýyn. Meniň bir çykyşymda Men şeýle zatlar diýdim. Türkmenistanda, Mary welaýatynda bir sany çagajyk on ikimi ýa sekiz ýaşyndamy ýadymda ýok. Şol çagajyk gije-gündiz bazarlarda işleýär, adamyň ýüklerini daşap, ejesi kakasy bolmansoň daýysy muny işledýär-de urýar. Günde urýar. Pul az getirdiň diýip. O görgülem gije-gündiz ýaňky işleýär, eşek ýaly. Garşysyndaky bir iki sany daýza goňşulary şony görüp ýürekleri awap, her ýere jaň edip, her ýere hat ýazyp, ýagny şol oglanjygy halas etjek boldular. Sebäbi şol oglan ölýärdi. Urlup-urlup ýaňky maýyp bolup işläp ölmeli oglanjyk. Olar ýaňky sosial gulluklaryna ýüz tutdular, şuny bir çagalar öýüne alyp gidiň, sebäbi ene-atasy ýok, daýysy muny urup öldürer diýse, 5000 dollar berseňiz biz çagalar ýaňky ýetimler öýüne alyp gideli, bolmasa alyp gitjekler diýipdirler. Ine biz çykyş etdik. Biziň çykyşymyzmy ýa-da şol aýallar şo ýerde bir kanun bilýän adamy tapyp öz administratiw prosedurasyny edip ahyry ujy şol çagalar ýetim öýüne şol oglanjygy aldyrdylar. Şol oglanjyk halas boldy. Berekella şol iki sany gelneje Türkmenistanyň içindäki Mary welaýatyndaky ýaşaýan jogapkärçilikli raýatlarymyz. Siz bir adamyň janyny halas etdiňiz. Haçanda siz bir adamyň janyny halas edende pikir etmäň bir adamyň janyny halas etdiňiz. Geljekde şol oglanjyk öýlener. Onuň çagajyklary bolar dört-bäş sany. Eýýäm bir adamdan, ýagny özi bilen aýalyndan dört-bäş sany çaga bolar. Her dört-bäş çagadan ýene-de dört-bäş çaga bolar. Siz geljekde 20 sany siziň ömrüňizi görüp biljek 20 sany adamy halas etdiňiz. Şoň üçin Taňryýalkasyn köp. Indi şu ýerde hökümet goşulyp, çagalar ýetim bagyna şol oglanjygy goýup we şol çagajygyň daýysyna çäre görüpdirler. Ine, bul gaty gowy, ine biz DWT topary bolup Türkmenistanyň Mardaky hökümetiň wekillerini öwýäs. Berekella. Siz soňuna çenli garyşmaly däl ekeniňiz, başynda başlamadyňyz welin, ýöne şu materiallar Ýutuba çykansoň, şu materiallar ýerde işlenip başlansoň çäre gördüňiz. Oňa-da berekella. Indi biz indiki tema geçeli, pasport temasy. Pasport temasyna men geçen gepleşigimde düşündirip geçdim. Ýene bir gezek şoňa dolanjak bolýan, sebäbi biz ýa-da Türkmenistanyň ilçihanalarynda, konsullykda pasportlary berdireris ýa-da Iki sany iki kelleli prezident iş ýerlerinden gitmeli bor. Öz jogapkärçiliklerini başarman öz wezipelerinden gitmeli bor. Oň üçin şu dünýäde bir zat edilýän bolsa DWT topary we beýleki aktiwistler eder. Ine geliň Türkmenistanyň konstitusiýasyna seredip geçeliň. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň üçünji maddasy näme diýýär? Türkmenistanyň özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Üns beriň, prezident tarapyndan däl, kabinet ministr tarapyndan däl, milli arkadag lider, ýaňky öz itleriniň lideri tarapyndan däl, Türkmenistanyň özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Konstitusiýanyň üçünji maddasy. Şul Konstitusiýanyň üçünji maddasy bütin dünýä adamlaryň graždan we syýasy haklaryny goraýan deklarasiýanyň esasynda edildi we şony belläp geçýär. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk gözbaşydyr. Diýmek, siz, siziň gözleriňiz, siziň sözleriňiz häkimiýetiň işleýän her bir ýerlerinde ýeke-täk gözbaşydyr. Şonuň üçin bir ýere baranyňyzda talap edýäňiz haklaryňyzy. Eger-de kanunlar bozulýan bolsa talap edýäňiz. Siz sebäbi konstitusiýanyň esasynda size borç berilýär. Siz häkimiýetiň gözbaşy. Seretmeli. Türkmenistanyň prezidenti seretmeli däl. Siz seretmeli. Halk bolup. Men ine biziň halkymyza ýüzlenýän. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gös-göni ýa-da wekilçilik edaralaryň üsti bilen amala aşyrylýar. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini, ýagny prezidenti, onuň kabinet ministrini, itleriň milli liderini we şo ýerdäki mejlisdäki oturýan parlament, Mardaky polis müdirini, MHM müdiriniň ýolbaşçylaryny, ondan aşakylaryny hemmesini, ilçihanalar, posolstwolar hemmesini Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gös-göni ýa-da wekilçilik edaralaryň üsti bilen amala aşyrylýar. Diýmek, siz kontroly saklamaly. Men öňem diýýärdim, biziň bir watandaşymyz dogry ýazdy kommentariýada, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny ýöredýän ýeke-täk organ olam halkdyr. Ne prezident, 24 sany, 24 sagatda Türkmenistanyň her künjeginde, Amerikada, Türkiýede, Rossiýada, Ýewropada gije-gündiz ol bolup bilenok. Oň onça gözi ýok, onça eli ýok, onça kellesi ýok, onça bedeni ýok. Diňe türkmen halky edip bilýär ony. Ine şondan şo konstitusiýa ýazylýar. Şondan siz nirde bolsaňyzam, çopan bol, ýanyňa hekim gelýärmi, jogapkärçilige çagyr. Hawa, näme geldiň? Näme etjek? Hakyň barmy? Bar. Getir hakyň bolsa, ýaňky görkez nirde hakyň bar. Bolmasa bar konstitusiýany öwrenip gel diýmeli. Boldy. Sebäbi siz talap edip bilýäňiz. Nämäň esasynda gelip maňa pretenziýa berýär? Şunyň bolanok, onuň bolanok, muny etmeli, muny etmeli. Hany görkez görkezme. Eger görkezmesi bar bolsa, konstitusiýa deň gelenokmy? Ýok bol, ýyrt muny. Ýa-da o çagalaňy okat. Öz öýüňde, öz maşgalaňda şuny amala aşyr, bärde gürleme sebäbi bärde konstitusiýa işleýär. Bul bir döwlet. Bul bir konstitusiýaly, kanunly döwlet diýip düşündiriň şoňa. Polis bolsun, MHM bolsun tapawudy ýok. Yzyny dowam edeli. Üçünji madda. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäne haky ýokdur. Ine şul meň bilen efir alyp barýan Serdar Gurbangulyça we onuň kakasy itleriň lideri bolan Gurbanguly Berdimuhamedowa ýüzlenýän. Siz üçünji konstitusiýanyň üçünji maddasyny bozduňyz. Siz Halkyň hiç biri, hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamyň döwletde häkimiýeti eýlemäne haky ýokdur diýen üçünji maddasyny bozduňyz. Siz nähili jogap berjek? Biziň öňümizde nähili jogap berjek şuňa? Bul jenaýat iş. Siz öz wertikal hökümeti gurup, Türkmenistanyň demokratik ýaňky elementlerini, ýagny häkimiýet häkimiýeti, ýerine ýetiriş häkimiýeti, kazyýet häkimiýeti, Kanun çykaryjy häkimiýetleri ýykdyňyz. Diňe bir häkimiýet etdiňiz, ýerine ýetiriji we kontrol ediji häkimiýet. Ol Türkmenistan däl, ol konstitusiýa dogry gelenok. Ol siziň patyşalyk döwlediňiziň, geljek patyşalygyň döwlediň shemasy. Biziň konstitusiýa deň gelenok ol hiç hili ugurdan. Şonuň üçin biz sizi, iki kelleli prezident, biz sizi Türkmenistanyň üçünji maddasy maddasyny bozýanyňyzy ýatladýarys. Siz bütin dünýäň öňünde kasam içdiňiz, siz türkmen halkynyň öňünde kasam aýtdyňyz. Biz size ýatladýas. Siz kasam atdyňyz. Indi siz öz diýen sözleriňiziň eýesi bolmaly. Indi dördünji madda näme diýýär? Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Prezident däl, milli lider däl, Alabaýly serdar däl, adamdyr. Diýmek bizler, halk. Adamy goramak, goldamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipesidir. Üns beriň, siz konsullyga, posolstwa baranyňyzda, ilçihana, şolar size, sizi goramak, goldamak we size hyzmat etmek döwlet häkimiýetiniň adamlaryna şol, şo ýerde işleýän adamlaryň baş wezipesidir. Şony ýatladyň, Konstitusiýanyň dördünji maddasyny göçürip alyň we eltip görkeziň maňlaýyna. Men size bir maslahat berýän, Konstitusiýa kitapçasy bardyr, şony Türkmenistandan getirdiň, jübiňizde saklaň. Baran ýeriňizde ýaňky flomaster bilen belläň, üçünji, dördünji, dokunjy we beýleki maddalary men size aýdaryn. Belläňde okap berip duruň şolara, ýatladyp duruň şolara haklaryňyz we olaň haklary siziň öňüňizde. Olaň borçlaryny. Yzyny dowam edeli. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpjün edýär. Üns beriň, döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy el degirmezligini, tebigy we aýrybaşlanmaz hukuklaryny goraýar. Diýmek, ýerine ýetiriji hökümet itleriň liderimi, öz tohumynyň liderimi, özüne Arkadag diýip ýören adamam, onuň ogly Alabaý Serdaram we onuň aşagyndaky konsullar, posollar, häkimler, MHM-ler, olaryň agentleri, o agentleriň ýaňky içalylary hemmesi bize hyzmat etmeli. Biziň bähbidimiz üçin hereketler etmeli. Bizi goramaly. Bular näme edýär? Bizi goraman, bize basyş edýär. Bular Konstitusiýanyň dördünji maddasyny bozýarlar. Ýatladyp durmaly. Her bir raýat Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Üns beriň, bizem jogapkär döwletiň öňünde. Şu Konstitusiýany ýöretmäne bizem jogapkär. Üçünji madda, dördünji madda biz häkimiýetiň gözbaşy bolmaly. Ine biz şony etmeli. Ine şo biziň jogapkärçiligimiz. We Türkmenistany daşky gelen ýagydan goramak boýunça biz janymyzy bermeli gerek bolsa, Türkmenistanyň kanunlaryny, konstitusiýasyna hormat goýmaly. Ine şo biziň jogapkärçiligimiz. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň dokuzynjy maddasy, Türkmenistan dünýä bileleşiginiň doly hukuky subýekti bolup, daşary syýasatda hemişelik bitaraplyk beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmazlyk, güýç ulanmakdan we harby bileleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndermek, sebitiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylyk, dostluk we özara bähbitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýörelgelerini edýär. Bular näme edýär? Türkmenistanyň halkyna Türkiýä gitmäne wiza berilýär-de, bekleýär-de Türkmenistan halky bilen türk halkynyň arasyndaky gatnaşyklary bozýarlar. Ine, dokuzynjy maddany bozýar Türkmenistan hökümeti. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kaddalarynyň ileri tutulmagyna ykrar edýär. Diýmek, bütin dünýä halkara konwensiýalara, şertnamalara gol çeken bolsa, şolar Konstitusiýadan hem ýokarda bolýar. Indi Konstitusiýanyň 27-nji maddasy. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gös-göni hereketi bardyr. O diýmek näme? O diýmek, Ine biri size howwa seň hakyň bar diýip aýtmagy bolanok. Ol geljekde, ol bir bir ýerlerde seň hakyň bar şo ýerde işläp durmaly. Ine şo diýdigi şol. Gös-göni ýaňky bolup durmaly şol. Gürlenilmeli däl. Ine şoň üçin siz talap etmeli. Haklaryňyzy. Şol adamlar ýerine ýetirmeli. Konstitusiýany okap beriň şolara. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanmagyny kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň ýerli öz-özüni dolandyryş işini kesgitleýär we adyl kazyýeti bilen üpjün edilýär. Ine, ýaňky aýdan zatlarymyz, biziň azatlyklarymyz we hukuklarymyz gös-göni işleýär. Ýagny gürrüň bolmaly däl oň. Atmaskalar bolmaly däl bir zat diläňde, pasportyny çalyş dileňde, diýeniňde atmaska bolmaly däl. Ine prezidentiň görkezmesi bar. Bu Raşid Meredowyň mafiýa, ýagny pasport mafiýa biznesi biz berip bilemzok, üç ýarym müň dollar tölemeseňiz berip bilemzok, on müň dollar bermeseňiz biz berip bilemzok, sebäbi Raşid Meredow kontrol edýär. O zatlar bar-a, o sözleri öýüne gelende çagajyklaryna aýdyp bersin, öz maşgalasyna aýdyp bersin. Bize gerek däl olar ýaly kezzap sözler, olar ýaly kanuna girmeýän, konstitusiýa sygmaýan zatlar, konstitusiýada görkezilmedik zatlar bize gerek däl. Ine şul biziň azatlyklarymyzy, hukuklarymyzy kanunlaryň goranlarynda olar kanunyň manysyny, mazmunyny we ulanmagyny kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň ýerli öz özüni dolandyryş işi kesgitleýär. Diýmek, ýerine ýetiriş häkimiýeti kim? Prezident, kabinet ministr we hemme hökümet işgärleri. Kanun çykaryş häkimiýeti kim? Mejlis we aşakdaky deputatlar, welaýat, etrap, ýaňky oba sowet, hemmesi. Şolaryň hemmesi kanun çykaranda, bir zat iş edende biziň azatlygymyzy we hukuklarymyzy goramak şolaryň esasy işi diýdigi şol. Şolaryň mazmuny bolýar. Işiniň mazmuny şol. Bular bolsa gelip bolanok, eýdenok, goýdanok. Kimdir Konstitusiýanyň içinde bir kiçijik wezipeli bolan bir prezidentiň dil görkezmesi biziň hemme Konstitusiýamyzy ýatyrýar. Şolar ýaly zat bormy? Göni ýüzlerine aýdyň. Ol görkezmeler seň üçin aýdylýar. Sen sen wepalylyk boýunça saýlandyň. Sen ukyplyk boýunça saýlanmadyň. Sen öz wepalylygyňy bar öýüňde görkez. Öz çagalaryňa nahar bişir, eltip prezidente eltip ber-de öýünde hyzmat et. Ine o seň wepalylygyň. Sen halka wepaly bolmaly, halka hyzmat etmeli. Sen diňe prezidente hyzmat etmeli däl. Bul Watan programmasyna-da degişli. Bul Türkmenistanyň hemme neşirýat çykarýan redaktorlara degişli. Utanaňzokmy? Gazetleriňizi okar ýaly däl. Baş sahypasyndan başlap Alabaýly Serdar, itleriň lideri siz-ow türkmen halkyna hyzmat edeňzokmy? Türkmen halkynyň suratlary ýokmy indi gazetlerde? Men yzarlap durjak, her çykyşymda görkezip durjak sizi. Bütin dünýä. Ors dilinde, frans dilinde, türkmen dilinde görkezip durjak. Bir masgaraňyzy bereýin. Bütin dünýä bilsin-de siziň redaktorlyk dörejiligiňizi. Size taýak degmez. Itleriň lideri we Alabaýly serdara deger. Özüňiz görersiňiz. Sizi boş goýturmaz. Oturyp teklip beriň. Hormatlanmaýan itleriň lideri Arkadag we Onuň alabaýly serdary. Dünýäde masgara bolmajak bolsaňyz azjyk bir tekizläli sebäbi bütin dünýä o Gurbanow bilen DWT bütin dünýä jar edýär bu zatlary görkezjek diýip. Ženewada protest edenimizde şu Türkmenistanyň gazetini şeýle çap ederis plakada görkezeris serediň özem bir däl hemme ýaňky 16 17 sany neşirýatlary görkezer ine Türkmenistan diýip. Sözsüz düşünikli bolar. Masgara borsuňyz. Onam bütin Ýewropaň, bütin dünýäň žurnalistini getirip, ine, Türkmenistanyň žurnalistleriniň şefi, redaktoryň dörejeli işleri diýip, adyňyza çenli aýdyp masgaraňyzy berer. Utanaňzokmy? Gazetleri açar, okar ýaly däl. Alabaýly serdar tualete gitdi, ony etdi, muny etdi, muny elledi, ukaska bilen jaýy görkezdi, lenta kesdi. Hany türkmen halky? Hany bolup geçen waka Mary welaýatyndaky? Näme gözüňiz ýokmy ýa žurnalistleriňiz ýokmy ýerlerinde? Bar. Size gerek ýaly, siz size halka hyzmat edeňzok. Siz Alabaýly serdar bilen ikki ýyllyk prezidente hyzmat edýäňiz. Şonuň üçin sizi saýlanok halk. Şonuň üçin siz konstitusiýa-da hormat goýaňzok, halkyňyza-da hormat goýaňzok, maşgalaňyza-da hormat goýaňzok, men göni aýdaýyn. Ine, hormatly watandaşlar, men size häzir Türkmenistanyň Konstitusiýasyny düşündirdim. Näme sebäpli biz ilçihana baranymyzda ýa konsullyga baranymyzda biziň pasportlarymyzy şular çalyşmaly diýip. Indi geliň Türkmenistanyň migrasiýa kanunyna seredip geçeliň, hormatly watandaşlar. Serediň. Men size Türkmenistanyň migrasiýasynyň migrasiýasy baradaky kanuny görkezeýin. Ine serediň, bäşinji bölüm Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan gitmegi we Türkmenistana gelmegi boýunça. Hä, bir minut, men şuny ulaldaýyn, kyn görmäň. Türkmenistanyň çäklerinde daşarda daşarda Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklarynyň we kanunyň bähbitleriniň goragy. Türkmenistanyň çäklerinde daşary gidýän daşary gidýän Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda döwletiň goragy we howandarlygy kepillendirilýär. Diýmek, haçanda sen daşary ýurda gitseň, saňa daşary ýurtda Türkmenistanyň goragy bar. Agyr ýagdaýa düşseň, mysal üçin, pasportlaryň ýitdi, gapjygyňy ogurladylar, patron saňa pul bermedi, öldürjek bolýar, ýene bir zat, ýene bir zat, ýene bir zat bolsa, konsola baryp habar tutsaňyz, şolar size goramaly. Sebäbi Türkmenistanyň raýaty, olaram Türkmenistanyň hökümetiniň hemme wekilleriniň wekili. Polisiňem, MHM-aňam, hemme zadyň wekili şolar. Baryp aýdýaň, şolar seni başga döwletlerde goramaly. Ol diňe Türkmenistanda däl, bütin dünýäde şeýle. Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalary we konsullyk edaralary Türkmenistanyň kanunçylygynda we halkara şertnamalarynda bellenilen tertipde daşary ýurt döwletlerinde Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklarynyň we kanuny bähbitleriniň goralmagyny üpjün edýär. Ine, şular siziň haklaryňyzy daşarky daşarda daşarky döwletlerde üpjün edýär. Eger-de bozulsa, elbetde, Türkiýäniň kanuny boýunça size üpjün edýär. Ýagny siziň haklaryňyzy. 29-njy madda, Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana girmek üçin pasporty resmileşdirmegiň tertibi. Üçünji bölümi. Türkmenistanyň çäklerinden daşary hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsullyk edaralaryň üsti bilen Türkmenistanyň Döwlet migrasiýasynyň gullugyna ýüz tutýarlar Görkezilen raýatlara pasportlar Türkmenistanyň Döwlet migrasiýasy gullugynyň merkezi edarasyndan resmi resmileşdirilýär hem-de Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalaryň we konsullyk edaralaryň üsti bilen gowşurylýar. O diýmek näme? Siz arza ýazýaňyz, Konsula baryp arza edýäňiz, ine men pasportymy çalyşjak diýip. Şolar hemme proseduralary Türkmenistanyň migrasiýasynyň edýän proseduralaryny sizden alýarlar-da, içine ýollaýarlar, oňarda aňyrdan rugsat alýarlar-da, şol pasportlaryň birnäçe nomerli pasportlar şolarda bolmaly, bar, sebäbi satyp durlar. Şo pasportlar bilen size ýaňky täze pasportlary çalyşýarlar. Eger 1000 sany pasport alan bolsa, olar gutarsa ýene zakaz edýärler, ýene gelýär pasportlar. Olaryň alnan nomerlerini, ýaňky pasportlaryny berýärler-de, şo nomerlerine kopiýalary edip, yzyna iberip, şo ýerde registrasiýa edilýär. Ol diplomatlar, konsullar üçin bir ýönekeý zat. Bir uly bir zat däl. Hemme posolstwolar edýär. Ynanmarsyňyz, täjikler, owganlar, Siriýalylar hemmesi edýär şony. Näme üçin Türkmenistan Arkadagly zamanynda gezip ýören halk ýa türkmen döwledi şony edibilenok. Näme sebäpli? Alabaýlaryň lideri Alabaýly serdar. Düşüniň maňa şoňa men düşünmemok. Aklym ýetenok şoňa. Hiç aklym baranok şoňa. Konstitusiýada bar. Wens konwensiýada bar, halkara gol çeken, ýagny konwensiýalarda. Migrasiýa kanunynda bar. Şony dollara satyp dursuňyz, üç ýarym müň dollardan on müň dollara çenli satyp dursuňyz pasportlary. Ýöne halk pulsuz, wzýatka bermän, korrupsiýa etmän, pul bermän baran ýagdaýynda bereňzok. Men düşünemok şoňa. Ine, Alabaly Serdara ýüzlenýän. Häzir şoň ýene çykyşy boljak şul efirde. Ýene diňlärsiňiz, şol mümkin size sözem berer, çalşaryn diýip. Ine, bul Wens konwensiýany görkezdim size, hormatly watandaşlar. Indi men size başgasyny görkezeýin, ýagny ýene bir kanun bar. O bolsa, ýaňky men migrasiýa hakyndaky kanuny görkezdim, indi Wens konwensiýany görkezeýin. Hormatly watandaşlar, serediň. Orsça okaýyn, sebäbi ors dilinde edilen, men size türkmençe terjime edeýin. Näme üçin siziň pasportlaryňyzy konsullyklar çalyşmaly? Wens konwensiýa. Şu konwensiýa Türkmenistanyň hökümeti gol çekdi. Şuny gol çekende, diýmek, şu konwensiýanyň içindäki maddalar Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan hem ýokary, migrasiýa kanunyndan hem ýokary. Ine, statýa pät, konsulskiý funksiýa, bäşinji statýa konsullaryň funksiýalary. Konsulskimi funksiýami ýewlýaýutsa. Konsullaryň funksiýalary nämeden ybarat? Zaşita w gosudarstwe prebywaniýa interesow predstawlýaemyh gosudarstw i ýego graždan fiziçeskiý i ýuridiçeskiý lis w predelach dopuskaemyh meždunarodnym prawom. Öz ýerleşýän ýerlerinde konsullar adamlaryň we hökümediň haklaryny goramaly diýip ine şul Wens konwensiýa aýdýar. Ine şu ýerde bäşinji statýada ine üçünji D ýaňky bölüminde ýazylýar. Выдача паспортов и проездных документов гражданам представляемого государства и виз или соответствующих документов лицам, желающих поехать в представляемое государство. Pasportlary we ýol dokumentleri öz halkyna daşary ýurtlarda bermek we daşary ýurtlarda kim wiza talap etse ýa-da Türkmenistana gitjek bolsa şoň proseduralaryny boýun almak. Ine konsullygyň birinji borjy. E bölümi. Оказание помощи и содействия гражданам, физическим и юридическим лицам представляемым государства. Öz halkyna daşary ýurtlarda kömek etmek. Fiziki adamlara, ýagny indiwidual adamlara, graždanlara we ýuridik adamlara, ýagny guramalara. Mysal üçin, siz firmaň adyndan barsaňyz, oňa-da kömek bar. F bölümi. Исполнение обязанностей нотариуса, регистратора актов гражданского состояния в двух, в других подобных обязанностей, а также выполнение некоторых функций административного характера, при условии, что в этом случае никто не, ничто не противоречит законам и правилам государства пребывания. Ýaňky notarial işlerini etmek. Men terjime etmäýin soňuna çenli pasporta degişli ýeri ýok, şonuň üçin düşünersiňiz. G bölümi. Ochrana interesov graždan, fiziçeskih i ýuridiçeskih lis predstavlýaemyh gosudarstva w slučaýe preemstwennosti mortis koza na territoriýi gosudarstva prebywaniýa w sootwestwii z zakonami i prawami gosudarstva prebywaniýa. Öz graždanlarynyň bähbitlerini goramak şol adamlar ölen ýagdaýlarynda. Diýmek, size kömekler etmeli, sizi Türkmenistana ýollamaly, size ýardamçylyk etmeli Türkmenistana gider ýaly. Şol adam ýogalyp, şu ýerde galan bolsa samolýot getirip şony ýükläp Türkmenistana garyndaşlaryna gowşurmaly. Ine konsullygyň edýän işi, etmeli işi. Ine şul Wens konwensiýa bize hak berýär Türkmenistanyň graždanlaryna öz pasportlaryny çalyşmana. Siz gönüden-göni Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň esasynda häkimiýetiň gözbaşydyr. Gözbaşydyrsyňyz. Barýaňyz, talap edýäňiz, ýa kanunlaryny aýdýaňyz, görkezýäňiz-de, şolardan talap edýäňiz. Olar size çalşaýmaly. Ine, biz size maslahatlar berýäs. Ediň, bul syýasat däl, siziň konstitusion haklaryňyzy goramak we konstitusion hukuklaryňyzy ulanmak zat. Syýasata degişli zady ýok. Syýasatçy bolmak üçin ýa syýasata goşulmak üçin siz men ýaly gije-gündiz žurnalistler, syýasatçylar, halkara guramalar bilen işlemeli, aktiwistler bilen işlemeli, bir topar aksiýalar geçirmeli, hatlar ýazyp durmaly. Siz ony edeňzok. Siz syýasatçy bolup bilmersiňiz häzir. Şul öz haklaryňyzy talap edeňizde syýasatçy bolmaýaňyz. Syýasata goşulmaýaňyz. Siz öz graždan borjuňyzy ýerine ýetirýäňiz. Syýasatçy bolmak gaty risk, gaty kyn mesele. Siz oňa goşuljak bolsaňyz öňünden hemme boljak riskleri ölçemeli, soň girmeli. Ýöne siz haçanda öz konstitusion haklaryňyzy ýaňky talap edeniňizde, ýöne pasport almak üçin haklaryny talap edende onam bermeseler, diýmek Türkmenistanyň konstitusiýasy işlänok. Diýmek bizde hökümet ýok, Sebäbi hökümediň içinde Türkmenistanyň prezidenti bar, mejlisi bar, ýaňky konstitusiýada we biziň 60-70 maddalarymyz bar, biziň haklarymyzy goraýan. Olar 60-70 prosenti işlemese konstitusiýanyň, onda beýlekilerem işlemeli däldi. Onda konstitusiýa ýok, onda bizde anarhiýa, bizde döwlet ýok. Men şondan diýýän, döwlet ýok Türkmenistanda. Kanunlar işlänok. Berjaý edýän ýok. Konstitusiýanyň kepili özi bozýar. Özi bol, birinji bolup bolýar. Iki kelleli prezident boldy bizde. Konstitusiýada ýog-a iki kelleli prezident. Bizde bar. Hudaý saklasyn, bular kanunlary näme edýänini eger-de bir ýurist goýsaň, bir günde şular çärede ýaňky jeza, jenaýat çärelerini kesgitläp bilmeýär. Bir aýdan oturyp işlemeli sebäbi ummasyz günde bozup gidip otyrlar. Indi men şony düşündirjek boldum şu gepleşigimde. Geliň indi biz kyn görmeseňiz hormatly watandaşlar meniň bilen efir edýän şul efire gatnaşýan Serdar Berdimuhamedowa söz bereli. Serdar Gurbangulyç söz sizden ýaňyja aýdylan kemçilikler barada biz size aýdyp geçdik. Siz näme diýjeksiňiz ýaňky konstitusiýada işlärmi? Siz şo konstitusiýany işletmek üçin näme edip bilersiňiz? Sebäbi siz näme bolsada Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýanyň kepili. Hany şo barada bir iki zat aýtsaňyz biz sizden hoşal bolardyk. Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Uly hormatlanmaýan Alabaýly serdar Gurbangulyç Biz size ýene bir gezek şans berýäs, ýene bir gezek size ynanýas, ýaňky aýdan zatlaryňyzy siz ýerine ýetirersiňiz diýip. Goşara zat ýok, hormatly watandaşlar. Şunuň bilen men öz efirimi gutarýan. Hormatly watandaşlar, men size birinji bilen jan saglyk we öýleriňizde parahatlyk we öýleriňizde bagtly durmuş her wagt bolar ýaly arzuw edýän. Sag boluň.